20 aprelde Türkmenistan'ın gündoğur tewitlerinde turan adam pidaly haratadyň netijeleri barada häzirki gün içinde myslygy saklap gelen türkmen häkimetleriniň iň azyndan Marynyň Bayramaly şäherindäki ziýan ýeten jaýlary awatlap başlandygy barada maglumatlar gowuşýar. Emma Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan harakatdan bäri 4 heptä goly wagtyň geçendigine garamazdan awatlyş işleriniň Bayramalynyň diňe merkezi tewitlerinde alınıp barylýandygyny, şäheriň beýlik raýonlarynyň bolsa ünsden düşürilýändigini gurrun berdi. Munun üstesine de yerli ýaşaýjylaryň häkimetleriň alyp barýan awatlyş işleriniň hilinden nägili bolýandygy bellenilýär. Şäheriň awatlanýan sanyjy jaýynyň ziýan ýeten üçekleri köne şifrlar bilen örtülýär. Olar ujypsyz şemaly hem ıraň atyp set edip dur. Sähel ýagyş tepelese de suw jaýyň içine sızýar diýip Bayramalydaky awatlyş işleri bilen tanyşan Azatlyň habarçysy 20-nji maýda gurrun berdi. Sol bir wagtda TV harakatda ziýan çeken jaýlaryň diňe daşky tarapy awatlanyp, olaryň içi oňarylmaýar. Tupanda jaýlaryň içine hem uly ziýan etdi. Diwarlarda jaýryklar emele geldi. Ýaşaýjylar mali we ady krizisynyň arasynda ýer ýaly çöregi tapmagyň meseledigini, haratadyň weýrançylyklaryny öz serişlerini düzetmäge mümkinçilikleriniň asla ýokdugyny aýdyp nägile bolýarlar diýip atlandyrylmasygyny soran habarçy gurrun berdi. Azatlyň ozalda habar berýärli, marda pulsuzlukdan kösenýän ýylat sultanda zeper eten jaýlaryny dikildip bilerýärli, eýýam gapsyndaky mallaryny, şahsy uluglaryny we gyzyl säheplerini deger-degmez bahadan satmaga başlady. Azatlyň habarçysy Bayramalynyň ýylatynyň meseleleri bilen yerli şäher häkimligine ýüz tutandygyny, emma olaryň ardynyň dinlenmeýändigini hem sözüne goşdy. Adamlar indi kime ýüz tutjagyny hem bilmeýärler diýip habarçy Bayramalydan maglumat berdi. Mundan başga da häkimetleriň awatlyş işlerine çekilen hususy guruluş firmalaryny eden işleri üçin tölegleri geçirmeýändigini ýykdylýar. Hususy guruluş firmalary jaýlaryň ziýan ýeten äpskeleriniň deregine plastik ramalaryny oturtdylar. Entek olaryň aýnalary hem goýulyp ýetişmändi, emma görnüşine görä yerli häkimetler henüde çilini hem töleg etmändir. Sol sebäpli guruluş firmalary oturdan plastik ramalaryny aýyrjakdyklary barada ýaşaýjylara duýdurup başladylar diýip Azatlyň Twitter'däki habarçysy gurrun berdi. Sol bir wagtyň özünde türkmen häkimetleri harasady we ejir çekenleri döwletiň himayetini resmi derejede tasdiklamakdan geçen, ziýan çekenler üçin ýylat arasynda öz başda guramlaşdyrylýan ýardymlaryň öňüni baglamak finansiýar. Twitter'däki habarçymyzyň maglumatyna görä, Marynyň howpsuzlyk gullukları harasatdan ejir çeken ýylaty meýletin ýagdaýda ýardym eden telekiçileri soraga çekip başlapdyr. Prokuratura işgärleri ýylaty pul bilen goldan telekiçileri soraga çagyryp, bu mali terişlerini nireden we nämäniň hasabyna alandygyny düşündirmek soraýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Ýatlatsak 20 apreldaky haratadyň soňky hepdelerinde türkmen häkimetleri ýurduň durly künjegindäki telekiçilere ýüz tutup, tupanyň netijelerini aradan aýramak işlerine goldaw bermegini sorapdylar. Emma türkmen resmiýetleri goldawyň diňe döwletiň adyndan gowşurulmagyna ruhsat beriljakdigini hem duýdurupdylar. Mundan başga da türkmen häkimetleri daşary ýurtlardaky türkmenler tarapyndan toplanan mali himayetleriň hem harasatyn ejir çeken ýylaty paýlanyp berilmegine böwet bolýar. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Bayramalynyň şäher häkimliginden kommentariýa almak başartmady. Galy wertede harasat barada da myslygy saklayan türkmen hökümetiniň weýrançylykly aptupanyň netijelerini aradan aýyrmakda ýeterlik tagalla etmeýändigine nägilelik bildirip, türkmen raýatları Türkmenistanyň öz içinde de daşynda da ençime protest çäresini geçirdiler. Türkmenistan COVID-19 keseliniň ýurt içinde ýokdugyny aýdýan hem bolsa bu kesele we onuň netijelerini garşy göreş barada halkara jemgyýetçiligi bilen pikir alýar. Halkara uramalary Türkmenistana koronawirusa garşy göreş usullaryny öwredýär. COVID-19 keseline garşy çäreler 20 maýda Daşary işler ministri Reşet Meredowyň, Kanadanyň Daşary işler ministri François Philippe Champagne we Italiýanyň Daşary işler ministriniň ornbatary Manlio De Stefano bilen geçiren gepleşiklerinde maslahat edilipdir. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň
web saytynda habar berilýär. Türkmenistanyň we Kanadanyň resmiýetleriniň söhbetdeşliginde COVID-19 pandemiýasy bilen bagly ýagdaý onuň ykdysady we sosial täsirleri gozalyp sadlaşykly hereketleri etmäge taýýarlyk bildirilipdir. COVID-19 bilen bagly häzirki ýagdaý Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň we Italiýanyň Daşary işler ministriniň orunbasary Manlio De Stefano'nun arasynda geçirilen video konferensiýasynda hem gozalypdyr. Şu günler Aşgabatda Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň 15 aprelde döredilen bilelikdäki işçi toporunyň COVID-19 keseliniň ykdysady täsirleri boýunça duşuklary geçirilip, Türkmenistanyň koronavirus infeksiýasynyň ýurdun sosial ykdysady ýagdaýyna täsirlerinden saplanmagy ýardym berip biljek gysga möhletleýän çäreler planyna teklipler maslahat edilipdir. Bu arada yarım resmi Orient neşri habar berýär. Maglumaty görä 15-nji ýyla çenli taýýarlanmagy göz öňünde tutulan bilelikdäki planyň ilad üçin saglygy saklaýyş hyzmatlarynyň hilini we el ýeterliligini gowlandyrmak, ilatyň sosial goragyny üçin etmek, iş orunlary we telekeçiligi goldamak ýaly çäreleri öz içine almagyna garaşylýar. Mundan öň Türkmenistan COVID-19 pandemiýasynyň netijesinde agyr krizisi başdan geçirýän dünýä ykdysadyetini dikeltmekde öz tejribesini paýlaşmagy isleg bildiripdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda dünýä ykdysadyetini dikeltmek üçin öz tejribesini paýlaşmaga taýýar diýip Prezident Gurbankul Berdimuhammedow 22 aprelde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen dünýädäki COVID-19 pandemiýasy barada geçiren telefon söhbetdeşliginde aýdypdy. Bu arada Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugy habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýarlar. Şeýle-de onuň ýurda ýaýramagyna garşy görüş üçin ähli taraplaryň taýýarlygyny ýokary derejede görülenligini belliýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri global pandemiýa we onuň dünýä ýetirýän täsirleri barada habar bermeýärler. Ýurdun içinde amal aşyrylýan çäreler barada hem maglumat bermeýärler. Türkmenistanyň ilatyna COVID-19 agzamak gadagan edilýär. Türkmen häkimetleri koronawirusa degişli gadagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýärler. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň pandemiýanyň dowamında beren sosial distansiýany saklamak we infeksiýadan gorunmak üçin maska takynmak ýaly esasy rekomendasiýalaryny berja etmeýär. Türkmenistan daşary ýurtlarda raýatlaryň bank kartlaryndan $500 nagdlaşdyrylmagyna ruhsat berýär. Ýöne hemme däl. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda karantinne galýan raýatlaryna olaryň türkmen banklarynyň berilen halkara bank kartlaryndan $500 möçberini pul nagdlaşdyrmagyna ruhsat berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy hödürlenýän täze mümkinçiligini diňe daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere degişlidigini habar berýär. Daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryna bilim alýan talyplaryň karantini bilen baglylykda Türkmenistanyň hökümeti $500 çenli valyuta nagdlaşdyrmaga ruhsat berjegi meňdeýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 maýda habar berdi. Aşgabatyň banklarynyň birindäki Western Union pul geçirim hyzmatynyň bir işgäri anonim şertde bu maglumaty tesbirläp, daşary ýurtlarda karantinne galýan Türkmenistanly studentler üçin $500 möçberini pul nagdlaşdyrmak mümkinçiligine ruhsat berilmegine garaşylýanyny aýtdy. 21-nji maýda Günnogor saýty Türkmenistanyň Syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň bir işgärine salgylanyp, $500 çenli arttyrylýan konvertasiýa limitiniň daşary ýurtlarda gysga möhletli galýan raýatlara we Türkmenistanly syýahatçylara degişlidigini, onuň daşary döwletlerde uzak möhletli esasda ýaşaýan raýatlara, şol sanly migrantlara we studentlere degişli däldigini habar berdi. Türkmenistanda inni 4 ýyl goly wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny ýurtda valyutanyň resmi bahasy bilen onuň gara bazardaky narhynyň arasyna uçurum emele geldi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň manada bolan gatnaşygyny 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Ýöne beýleki tarapdan gara bazarda manadyň hümmeti onuň resmi bahasyndan 5-6 esse pesdir. Goşo baha ýurt raýatlarynyň durmuşyna telekeçileriň işine oňaýsız täsir etdi. Türkmenistanyň kronikasynyň soňky habaryna görä türkmen işgürleri bilen iş çalışýan rus telekeçileri hem valyutanyň Türkmenistanyňky goşo bahasyndan berenýärler. 22-nji maýda habarçymyz Aşgabatda dollaryň gara bazarda 23 manat 10 tengeden satyn alınıp 23 manat 50 tengeden satylýanlygyny habar berdi. Global koronavirus pandemiýasy sebäpli halkara hereketiň çäklendirilmegi daşary ýurtlardaky Türkmenistanlaryň hem durmuşyny kynlaşdyrdy. Habarçymyz häzirki wagtda Türkmenistanyň Western Union pul geçirim hyzmaty arkaly aprel aýyndan bäri $200 möçberini maliýe serişdesini daşary ýurtda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatyna uğratmaga ruhsat berilýänligini habar berýär.
Goloyda daşary ýurda bu tiz pul geçirme hyzmatynyň üstü bilen $200 iýerenligini anonim şertde habarçymyza tasdiklan bir aşgabatly munyň üçin zerur resmi namalaryň yer we yer bolmaly dogyny sözüne goşdy.